Muşkilatlar ýeke bar musulman dogan fakat biziň muşkilimiz. Biz Hudaýa dogry durmaly. Biz dine dogry dursak, biziň hemme zadymyz gowlanýar. Hemme zat dogrulanýar. Muşkilsiz adam bolmar. Dünýäniň özi muşkilden çem gurlupdyr. Emma Hudaý bilen bolsak, Rahe Huda diri zut dare, suhtusuz nadare. Biraz ewlini artdy. Wagt diýsem mutewetje bolýan muşkil gelende, şuwada bir kanun naşy, maňa muşkil gelýä, şuň iki däne menşe bar. Ýa günä şi, ýa bagşly, ýa bela şi, men günämden şi, ýa imtihan şi, sabr etmeli. Wagt diý şu düşüm mende bolsa, muşkilat gelende men istigfar edip, ýa Alla bagyşla, öz ämallamy derňäp, nirden döredi şu gürrüň, näme etdim men, nämede kemçilik etdim men? Şu taýdan sen jowran edip başlandan soňra, hotba-hot Hudaý Tagala şoň yzyny dogrulajak men diýipdir. Onsoň dawa-derman şypa berýär. O hem ýer ýurtdan mala hem bereket gelýär. Oglan şoň saňa haýyr berýär. Reşid Ahmed Gongoýi rahmetullahi aleý Pakistanyň ulaka muftileriniň biri bir aňyrbaş bir mezbut bir gaýym wagtyny garaýan adam Bu haja giden wagtlarynda Asyl iş depeden dogrulanmaly. Ýogsam etekden sen şu wagt dawa derman bilen adam gawy bolýan bolsa hemme kişi gawy bolmaly. Eger dükan soňunda baýýan bolsa hemme kişi baýmaly. Maşynalaryň işiňe oçýan bolsa hemme kişi oçurmaly şuny. Emma Hudaý tarapdan çözülmeli. Bu Hudaýyň bendesi Reşid Ahmed Gongohi rahmetullahi aleyh haja gidipdir diýip. Oň şol tawaf edip aýlanyp beren wagtynda mowsum hajda Onsoň gapdalyndan şu tada bir obaçy adam gelýär. Am adam Molanadygyny tanypdyr, falany işinäriň ulakan alym. O hem ýaňky şol tawaf edip beren wagtynda lepbeýk diýip geldik, aýlanyp gelip berdi. Şo tada salam aleýkum we aleýkum esselam diýip, Molana maňa bir doga ýazyp ber, men hor gaty kelläm agyrýar. Dükder baryna bardym. Men kelläm gowulanak diýipdir. Molana da muny gözleýär, tawafyň wagty. E, bor, men seňe aýtýan dogaňy bilemok diýipdir. Diýip tawaf edeli bu wagt. Ýok, el çeken, Molana sen maňa doga ýazyp ber. Bu men şu dogaň wagty, ýok, sen muny ýazyp ber. Ýabşapdyr diýip, ýabşak el çekenak. Sen bu doga ýazyp ber maňa. Onam ahyr çäresini tökedip, doga ýazmaly wagt ýar atasy. Gapdalraga çykyp, bir däne kagyzyň üstüne bir zat ýazyp beripdir maňa. Bar diýipdir şunda. Dakyn gawy bolar. Gitdi diýen şondan bir küllen gawy bolupdyr diýip. Şo dag baryp dakynan şo küllen gawy bolupdyr. O hem daş töweregindäki bir näçe ýyl kelle agyrly adam kellesi gawy bolman her porum dükdere baryp zat edip ekspertady edip kek gawy bolmaýan kelle azajyk wagtda dogan dakan şo gawy bolupdyr. Onuň daş töweregindäkiler geň galypdyr, Näce boldy sen? In heme sen zähmete galdyň, harja galdyň, gawy bolmady, indi şu bilen gawy bolmaly. Näme doga ýazypdyr, şuny bir göreýli diýdi. Näme doga ýazdyka şo? Hom bolýar bir göreýli, näme doga ýazdyka, şu kadar muessir. Hom açyp gördüler diýe. Görse içinde aslan dogadan habar ýok. Erebi bir, bagşy ordu bir ibaret ýazgyl. Näme ýazsak ol? Ýa Allah men janta nehi hon. Or ýe manta nehi he diýipdir. Ýa Allah men-ä bilemak şuň näme diýen diýipdir. Maňa doga ýaz diýip bilýär, doga ýaz men şuň näme diýen düşünemak diýip. Ýa Allah men janta nehi hon. Ýa Allah men-ä şuň aýdýanyny düşünemak diýipdir. Or ýe manta nehi he diýipdir. Bu-da meň aýdanymy kabul edenak diýipdir. Ap janta he apna ke bende ke sat. Ýa Allah öz bendäň bilen näme etseň şony et diýipdir. Gawupdyr diýip. Iş depeden çözülmeli. Bir Hudaý bende doga kabul bolsa, Bir Hudaý tarapdan eger eşara bolsa bar ahim, işleň hemme dogrulanýar. Otam şo taýda musulman doganlarym şi fehmimiz dogrulanmaly. Tamam muşkilatlaryň aňyrsynda Allanyň eradasy bar. Ýa bela, ýa imtihan. Sen öz kulaňy özüň gazy et, nirde muşkil bar? Otam şoňa istigfar edip başlasaň, şo edip duran günämizi dogrulasak, istigfar edip toba edip şony hal etdiňmi, şoň yz ýanynda musulman dogan Allah tebarek we taala şu muşkilatlary hal etýär.